Şöyle gelin bolup gelenme eýýän 5 ýyl boldy. Ne çağa var, ne de çağan sesi var. Sabret. Allah şükür ederler söýýänler. Yine şoför gurumlar, şoför sözler, dine sabretmeli, şükür etmeli, dine şo sözlerini aytalayan. Men ýa-dadım, meni sen sabrım dönem, şükürüm dönem. Men emece, menem çağı söýüsüm gelýär, düşünýän bir zady. Doýurdun ağzından, doýdum men senden. Ýa-dadım, men şu durmuşdan düşünýän bir zady. Hava. Emile dekora geldim şu an. Şu tutulordan sana söz berýän täzirli aljak. Oluşma ver oluşma. Oğlum. Sana men täzirliňe sok odallym. Barsa kalkan bilen näme edýäs? Futbol oýnaýar. Say sana täneýin ogurjum men. Ado gaýdalla. Men bir ady işim çykdy, sen gaýdy ber. Eğerde oğlumuz varsa şunu alacak, kızımız varsa şunu alacak. Nesip bolsa, maňa diňe sen ýüzüň ýylgyp dursa bolýa. Egendim oğlum, o denjallyň men. Kakanyň bize garaşyp dur. Kakasynda meň bize şoglum men. Häzir öýe baramyzda sen halaýan naharmyşyk ber. Men emece, menem çağı söýüsüm Kalkan gelýär. bilen näme edýäs? Futbol oýnaýar. Eğerde oğlumuz varsa şunu alacak, kızımız varsa şunu alacak. Kakasynda meň bize şoglum. Doýurdun ağzından, doýdum men senden. Ýa-dadım, men şu durmuşdan düşünýän. Bolli, besediňini. Näme maňa aňsat durýanňyzmy? Alo, howa ejejan. Oğlum, buyur käbel paytahta size içraýyny götürdi be. Ola gaty gowy. Wah, altı zaman bolan bolsa näme şeýle bolady. Belki käbel bägekle gelsinna. Alo, alo, oğlum, adil, işdiýärmi meni? Alo, ay kesildi. Perdensizlik diýmek, hasrat diýmekdir. Derdiň gezläp sessiz aglamaklyktır. Kalbyň ynjasa da yalan ýylgyryp, öz gownumy özüň ağlamaklyktır. Perdensizlik kimsinmekdir dost ýardan. Gamly geçer her sagadyň günahyň. Dostuma däl, hatta düşmanyma da perdensizaryn çekdirmek Hudaýym. Ezime gittim. Oğlum çay iç gidecek gelme. Yok yetişem ağa gittim ben. Dur hiç olmadı, bu tür burada bir alıp git. Olsa olacak. Gece? Ne hiç yatmadın? Sana araştım oğlum. Ne çağa delaycı. Gelyen ayı. Yerden çay bile içmen giden son alad ettim. İşte işler kemal olsam. Oğlum gitmene oğlum. Aladan var mı oğlum? Aydımda da düşünmeyen acı. Men sana 9 ay garnymda göteremde düşünýändim. 3 ýaşyňda gürläp bilmeýän wagtyňam düşünýändim. Dogry, men seň işleriňe düşünemokdyryn. Sen meseleleriňem çözüp bilemokdyryn. Belki sen gözüňde men garja kempirdiryn. Ýöne, sen men gözümde elmedama geçecek çağa basyp galýar. Olacak. Men gatýady. Hiç beteyim. Bar oğlum bar. Daýda düýün toýda ejem salam aýtdylar kansyda. Sağ olsun, iyi veren yetiren sağ olsun. Kıyızım? Kıyızım su saptıra. Kıyızım su aç. Su saptıra. Oğlum, kıyızın gürleğini oğlum bolýan, ne edip diline düşündüm? Ezemen. Hemmet ada düşündüm.
Salam Doğan. Şunu bejerip bolarmy ka döwüldi-de? Hawa, bejerip bolar. Näçe wagtdan bolar ka? 15-20 minutdan taýýar bolar. Ýöne muny ýolgy gymmat adama däl eken. Täzesini alsaňyz ma bolardy. Zat gymmat bolmasa-da beren adam gymmat maňa. Alo. Ho, mehribanım. Geldin mi sen? Şöyle mi? Balya. Baryanadır, düşündüm balya. Doğan, men haçan gelmeli bolarym? Taýýar bolanyp, biz size jaňyda aýart. Balya. O zinciriň eýesi gymmadyny gaçyrmadymy? Käbir adamlar özüni elitmez hasap edýärler. Ýöne görşüň ýaly, täze adamlaram peýda bolaýar. Diňe isler gerek. Kim bilen ýaşasaňam ýüregiňdäki bilen ölersiň. Doğan, düşünmedimle. Sizin ikiňizin hem zinciriňiz meňdeş. Siz näme tanışmy? Ay Doğan, bu gaty uzak waka. Bunu men sana kän gurrun bermeli bolýan. Şoň üçin häzirlikçe men zincirim ber. Sen gelin kir näme? Turan yerinden çık tahta. Sen gelin kir näme? Turan yerinden çık tahta. Bu elin kir näme? Elinin kirini görýärmişi? Nerden geldi bu elin kiri? Ha? Kirlice, çarlıca. Malum bize aitmadı mı hiç şart yollaşlarınız kendisi belaliyim. Geçen yerine, erti görmeyin elin kirine. Salam okuwçylar. Oturun. Hanjar. Killeň agyrýarmy? Bir ýeriň agyrýarmy? Bole oturay. Daud, gel han berik. Daud, hanjaryn näme bolýar? Bu elin kirnämi? Elinin kirini görýärmişi? Nerden geldi bu elin kiri? Ha? Hanjar, gel han berik oğlum. An elin görüň. Hanjar bu näme? Ben dün kakam bilen bağırttıkta bu kirde gum. Sen şu kicicek ellerin bilen bağ etdiňmi oğlum? Berekella Hanjar. Dehmet çekýän eller hiç wagt kirlenmeýär. Gelini elin ýuwaly. Hanjar, sen aman molun goýuňa dejek bolan däller. Yollaşlarymyzam elbetde bir gün ýalňyşyna düşüner. Sen kuklan yalan oğuzdan ekenmay. Haladın mı? Hava. Men kakam elegant kinçilik öýünde işleýär. Kakama aýdaýyn, saňa da tikip bererler.